Agzybirlik. Gumam ödü üçin hafıl berenok. Suwam ödü üçin berenok tagty. Buludum ödü-ödünü yuwunranok. Günem ödü üçin saçanok ýagty. Hemmesiniň aladasy, gaýgysy bir-biriniň bagty. Assalamu alaikum. Arma varayım. Bahar var mı gördün? Sağ gurgunluk mu? Hudaýa şükür. Ödüňem näde? Şükür ýaşy, şükür. Gelin geçin. Alipa, siz şulovada ýaşaýaňyzmy? Hawa şulawada ýaşaýar. Men siziň obaňyza göçüp gelmek niýetim bar. Tüweleme. Wo niýetiň da bar eken. Siziň obaňyzyň ilatyny öwrenýänlik geldim. Obaňyzyň adamlarynyň adamkärçiligi näýildir? Ba. Tiziň öde obaňynyň adamlarynyň adamkärçiligi nähili? Diýsen elbetde. Hemmesi gıýbatkeş, bögünjeň yalançy. Dogrusyny diýsem, o odan göçüp gaýtjygymy begenýänim. Ba. Şey diýsene. Biziň obaňy ilatam şeýle. Beýle bolsa, men başga oglary da aýlanyp çykaýyn. Şey dinim, şey. Assalamu alaikum ağam. Wa alaikumesselam enem. Aman sağlıkmy? Hudaýa şükür. Gelen döwlet diýipdirler. Alaň duýdary oturuň. Ağam. Siziň owaňyzyň adamlarynyň adamkärçiligi nähili? Siziň öde owaňynyň adamlarynyň adamkärçiligi nähili? Diýsen gowy. Hemmesi birek kömek etmek halaýan. Dähmeseýär adamlar. Agdyr. Eger işim sebäp bolmadyk bolsa, men o ýerden göçüp gaýtmazmyn. Biziň owaň adamlarym şeýlenin. Onu men şu ýere göçüp gelän. Gelaýyn, gelaý. Oho! Ýernem üçin men anladyň. Men sana näme ýamanlyk etdim? Maňa owaň adamlary girmet. Oňa da gowy diýen. Enem. Tutuş owaň adamlarynyň adamkärçiligi teň ödüňe görädir. Sen başda görüňdäkilere nähil göz bilen garasaň, olaram sana şeýle bolup görünür. Ýörnem, men seni owaň bilen tanış edeýin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow.